Çağaları goramagyň halkara gününe çağalar jokrama suda şäherlere gatnaşdyryldy. 31-nji maýda Mara şäheriniň bagtyarlyk teýilgähine çağaları goramagyň halkara gününe bagyşlanyp şähere geçirildi. Bu şähere mugallimler, mektep okuwçylary, kurjoklara gatnaýan çağalar hemde mektebe çenli bilim edaralaryna gatnaýan çağalar mejburi gatnaşdyryldy. Mejburi köpçülük şäherde Türkmenistanyň howanyň temperaturasy rekord derejede ýokarlanýan wagty geçirilýär. Çağalar goramagyň halkara güni her ýylyň 1-nji iýulyny bellenilýär. Meteojurnal neşriniň howa maglumatlaryna görä 30-njy maýda Aşgabatda soňky 130 ýylda ilkinji gezek maý aýyna howanyň temperaturasy 45 gradusy ýetdi. Neşriň maglumatlaryna görä iýunyň başlaryna Ahal we Mar vilayetlerine hemde Taşowul we Lewap vilayetleriniň käbir etraplaryna howanyň temperaturasynyň +44, +47 gradusy ýetmegine garaşlýar. Azatlyk radiosynyň habarçysyna görä Marynyň bagtyarlyk teýilgähine çağalar goramagyň halkara gününe bagyşlanyp jokrama suda geçirilen şäheri ýerden 8-den öýlen sagat 2-çe dowam etdi. Çağalar şäheriniň dowamyna milli egneşik geýmel edildiler. Şaýatlaryň sözlerine görä köp çağı ýany bilen suwa malmandyr. Çağalar suw içesi gelip mugallimlerden suw sorapdyrlar. Şähere gatnaşýan mugallimler çağalaryň beýle uzak saklanjagyny öňünden bilmändirler. Olar hem taýýarlyksyz şähere gatnaşdylar diýip bir enata Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Türkmenistana bayramçylyk günlerine we beýleki senelere bagyşlanyp ýygyderli köpçülük şäherleri geçirilýär. Köpçülük şäherlerine mektep mugallimleri, okuwçylar, talip ýaşlar we beýlekler ýygy-ýygydan gatnaşdyrylýar. Geçirilýän şäherlerde döwlet siýasaty wasp edilýär. Ýaş çağalaryň arasyna suwsuzlyga çydaman aglan çağalar hem bolupdyr diýip Marly enata Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Köpçülük şäherlerine gatnaşdyrylýan raýatlar onuň dowamyny şäheriniň geçirilýän ýerinden başga ýere gitmeli däl. Şähere gatnaşan ähli adamlar şol hany çağalar kötünçlükden başga zat görmediler. Şäheriň içinde bolsalar da çağalar bir näçe sagatlap suwsuz günüň aşagyna durmaly boldular. Bir ýasama video ýazyg üçin bir topar adamy kötediler diýip şähere gatnaşyjy Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Türkmenistanyň mejburi geçirilýän köpçülük şäherleri telewizion üçin video ýazyg edilýär. Bu köplenç berkararlyk we bagtyarlyk zamanasynyň suwutnamasy hökmünde döwlet telewizionyna görkezilýär. Döwlet telewizionyny ýaş çağalar görkezilýän kadrlarda olary bagtyarlyk zamanasynyň şadyan çağalary atlandyrýar. Ýöne döwlet siýasatyny dawarlandyrmak üçin geçirilýän köpçülük şäherleriniň kynçylyklary, olaryň ýöne köý raýatlaryň durmuşyna ýetirýän täsiri barada döwlet telewizionyna ýeke söz aýdylmaýar. Şäherlere köplenç büdjet işgärleri, şol sany magarif işgärleri we medisini işgärleri, medeniýet işgärleri, talip ýaşlar we mektep okuwçylary gatnaşdyrylýar. Marada çağaları goramagyň halkara gününe bagyşlanyp geçirilen şäheriniň gatnaşyjylary esasan ýaş çağalardan ibaret boldy. Çağalar şäher üçin öýlerinden ak, gül we ýumşak oýunjak alyp gelmeli dildi diýip ýerli ýaşaýjy Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Azatlyk radiosynyň ikinji habarçysy 31-nji maýda Marada howanyň temperaturasynyň 45 gradusyny geçenligini, ýöne muňa garamazdan döwlet telewizionyna video ýazyk etmek üçin çağalaryň yssyk howada şähere gatnaşdyrylanyny tasdiklady. Döwlet media serişçileri we hökümetçi neşirler Türkmenistana çağalaryň sagdyn ösmek üçin ähli şertleriň döredilendigini tekrarlaýar. Azatlyk radiosynyň habarçysy soňky wagtlarda Marada gün urup hastahana düşýän çağalaryň köpelýändigini habar berýär. Howanyň gyzgynlygy 45 gradusyny geçýär diýip habarçy aýdýar. Enatlaryň köpüsi çağalaryny ilki öýünde bejeri galdyrýar. Sebäbi hastahanalaryň pul çykdyjylarynyň çekinýärler. Ýazylýan dermanlar gaty gymmat. Bank kartlary arkaly töle geçirip bolmaýar, bankomatlardan pul nagdlaşdyryp bolmaýar. Hastahanada ýatanlaryň köpüsi çağalar baglaryna gatnaýan çağalardan ibaret diýip bir ýerli ýaşaýjy Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Çağalaryň köpdigi sebäpli hastahanalarda ýer ýok. Hastahanalaryň palatalary hem gyzgyn. Diňe kommersiýa palatalarda kondisioner bar. Ýöne bu otoglar halka el ýeterli däl diýip ýerli ýaşaýjy aýtdy. Onuň sözlerine görä kä halatlarda enatalar dermana pul tapman soň çağalarynyň gyzgyny düşenden soňra lukmana dilhat goýup çağalaryny öýlerine alyp gaýdýarlar. Öýlerine gaýdan hastalar beterleşdi, ýygyny hastahana kabul edilýär. Galbertede habarçy Sewitde ýerli hastahanalaryň reanimasiýa bölümine hasta çağalaryň köpelendigini habar berýär. Habarçy bilen gurrundaş bolan ýerli saglyk işgäriniň sözlerine görä yssyk howada çağalaryň ýygy-ýygydan kesellemegi olaryň vitamin ýetmezçiligi bilen bagly.
Çağlaryň wagt-wagtyna zerur vitaminli iýmitleri iýip bilmeýänlikleri hem çağlaryň ýygy-ýygydan kesellemekleriniň iň esas sebäpleriniň biridir diýip saglyk işgäri gurrun berdi. Halkara çağlar güni geçirilen şäherler we çağlaryň arasyna ýaýrayan keselçilik barada Azatlyk radiosynyň Marynyň vilayet häkimliginden kommentariýa almak üçin eden synanyşygy netije bermedi. Türkmenistanyň kanunçylygyna mejburi zähmet we çağa zähmetini ulanmak gadagyn edilýär. Ýöne ýurtda insan hukuklaryny gözeýçi edýän halkary we türkmen guramalary türkmen häkimetlerini hususan o hojalygyna çağa zähmetini ulanmakda we çağalary okumak mümkinçiliginden mahrum etmekde tanqidleýärler. Bular arasynda Azatlyk radiosy hem maglumatlar beripdi. Adynyň tutulmagyny islemedik Türkmen Sal Zenanyň Azatlyk radiosyna gurrun bermegine görä, ýurdun ilatynyň ýartyndan gowragy ýaşaýan owa ýerlerine çağlar kadalyp bilim almakdan mahrum edilýär. Geçen 30 ýylda Türkmenistanyň owa mekteplerine çağlara bilim berilişi epesli peselli. Çünki çağlar diňe maşgalatyna hojalyk işleri üçin ulanmaýar. Olar mektepde bir saat okap ýa-da okudan soňra kärende yer bolan mugallimleriň hususan paýta meýdanlaryna otomak, ýekelemek, paýta ýygmak üçin işlemäge mejbur edilýänligi az bolmaýar diýip ol käbir vilayatlarda çağlaryň tomysky dinjas lagerlerine yer alma toplamak üçin ulanýanyny sözüne goşýar. Misal üçin, Livak vilayatynda çağlaryň tomysky lagerde dinjalyan wagtynda yer alma toplamagy alnyp gidilenligini owalyk garnaşymyz gurrun berdi. Hatta enatalar çağlarynyň lagerde dinç almak üçin mektebiň ýol başçylaryna 250-300 manat töleg edenligine garamazdan olaryň käde aşdusuz işlemäge mejbur edilenligi hem aýdylýar. Enatalar çağlaryna mugallimleriniň pes baha goýmagyndan we hazar bermeginden çekinip hiç yere şikayet etmeýärler diýip adynyň tutulmagyny islemedik Türkmen Saly denen Azatlyk radiosyna gurrun berdi. Türkmen hayaty aýny bolsa, soňky döwürde bu mesele gözeýçiň güýçlenenligine garamazdan entegem çağa zähmetiniň bir kanun ulanýanlygyny Azatlyk radiosu bilen söhbetdeşigini aýtdy. Enatalar mecburi ýagdaýda çağlaryny iýermeli sebäbi paxta ýygmynda pul berilýär. Ot şöyle garip kasar maşgallalar öz çağlaryny şo paxta ýygymda 5 manat 10 manat işlesin diýip iýerilýär şo paxta ýygymlaryna ýene-de. Ýöne Türkmen mediasy o ýerlerine ekin meýdanlarda çağa zähmetiniň ulanýanyny barada hiç ýyly maglumat bermeýär. Adynyň tutulmagyny islemedik başga bir türkmen raýaty bolsa, ýaşaýan sebitinde pandemiýa çelli käbir çağalaryň enatatyna maddi kömek etmek maksady bilen köçelerde, bazarlarda onu şok zatlary satanlygyny ýytaýar. Meselem, COVID-19 pandemiýa çelli käbir çağalar ayakkabı kutuýunyň gapagyna dezodorant, sakyz, maşynyň içine ýakymly ýit berýän kagızdan edilen zatlary goýup, ulagyna ýanyç goýdurmak üçin nowoty duran sürjülere satmaga çalışýardylar. Käbir sürjüler o zatlaryň özüne gerekli üçin alsa, köpsi çağalary ýürege abap, o zatlar gerek bolmasa da satyn alýardylar. Käbir çağalar bolsa, bazarda söwda edýänlere üzerlik ýakyp berip 5-10 manat kazanç ederdiler diýip olaýdýar. Ýakynda hökümeti degişik bolmadyk Türkmen News we Adam hukukları boýunça Türkmen inisiatiwasy Türkmenistana 2020-nji ýylda paýtygym döwründe mejburi zähmetiň ulanşy barada hasabat çap etdi. Şol hasabatda geçen Türkmenistana paýta hadyl ýygnalyny mejbur çağa zähmetinden hem ulanlanlygy habar berilen soň Düýük Britaniýadaky etik söwda başlangyjy eti garaşly guramasy global moda markalaryny Türkmenistanyň paýta satyn almagyny totatmaga çağırdy. Emma Türkmen resmiýetleri o hojalygyny çağa zähmetiniň bir kanun ulanýanlygy bilen ilteşikli maglumatlary inkar edýärler. Türkmen ýokary hujaýlaryna para möhütimi başlaýar. Ýurtda dowam edýän ýeti ykdysady krizisi we giň ýaýran işçiligi garamazdan Türkmenistanyň ýokary hujaýlaryna girmek üçin dalaşgärlerden para almak möhütimi ýokarlanan para mösberleri bilen başlaýar. Azatlyk radiosynyň ýerli habarçysyna görä Garabazarda valyuta söwdegärleri
iyun aýyna dollaryň manat garşysyna hümmetiniň ýokarlanjakdygyny çaklaýar. Görnüşinden valyuta söwdegärleriniň çaklamalary dollary bolan içerki talabyň ýokarlanmagyna garaşlmagy bilen baglanyşykly. Sebäbi habarçynyň maglumatlaryna görä iyun aýyna Türkmenistanyň ýokary we orta hünär mekdeplerine nobatdaky para almak mewsimi başlaýar. Ýokary hujaýlaryny dalaş edýän raýatlaryň hossarlary sorulýan parany dollarda ödülüşmeli. Ýurtda valyutanyň resmi alys-çalyş bahasy boýunça erkin valyuta söwdasy berk çäklendirilýär. Bu çäklendirmeler raýatlary gara bazar eterýär. Artmagy ahmal talaplardan habarly gara bazar ödegine daşary ýurt valyutasynyň resmi däl alys-çalyş bahasyny ýokarlandyrýan çemeli. Iyun aýyna dollarçylar ýene dollaryň 40 manata ýetjekdigini çaklaýarlar. Häzirki wagtda valyuta söwdegärleri raýatlardan dollary diňe satyn alýar. Zerur ýagda ýüze çykmasa satmaýarlar diýip Azatlyk radiosynyň habarçysy 29-njy maýda Türkmenawatdan habar berdi. Onuň sözlerine görä Lewawyň administrativ merkezinde şu günler 1 dollar 35 manat 60 teňe, 36 manat 60 teňe aralygyna satyn alınýar. Türkmenistanyň Merkezi Banky 2015-nji ýylyň 1-nji ýanwaryndan bäri dollaryň resmi alys-çalyş bahasyny 3,5 manatlygyna saklap gelýär. Ýöne gara bazarda dollaryň bahasy resmi kursdan 10-11 есе ýokary bolmagyna galýar. Apreliň başlaryna 1 dollaryň gara bazar bahasy 40 manatdan geçdi. Türkmenistanyň valyutanyň gara bazary 2015-nji ýylda täzeden peýda boldy we soňky ýyllarda ýurtda dowam edýän ykdysady krizisiň fonuna valyutanyň bahasy ýerderli ýokarlandy. Dowam edýän krizise garamazdan habarçynyň maglumatlaryna görä ýurdun ýokary hujaýlary we orta hünär mekdepleri okuwa kabul etmek üçin dalaşgärlerden soraýan parasynyň möçberini artdyrýar. Habarçy ýagdaýdan habarly çeşmelere salgylanyp ýokary hujaýlaryny we orta hünär mekdeplerini giriş üçin sorulýan paranyň möçberiniň ýokarlanjakdygy barada maglumatlaryň bardygyny habar berýär. Galy berse-de onuň maglumatlaryna görä ýokary hujaýlar üçin zerur bolan paranyň diňe ABŞ dollaryna kabul edilmegine garaşlýar. Hökümet tanqidçileri Türkmen häkimetlerini döwletiň ähli pudoklaryna para pişesini girizmekde tanqid edýärler. Azatlyk radiosy mundan azal Türkmenistanyň çağlar baglaryny umumy bilim berýän orta mekdeplerini, orta hünär mekdeplerini, ýokary hujaýlaryna ýa-da haýsydyr bir edara kärhana işi kabul edilmekde we beýleki ugurlarda giň ýaýran para bermit barada habar berdi. Raýatlaryň ýokary hujaýlaryna para bilen okuwa kabul edilmegi häzirki zaman türkmen durmuşynyň iň açyk sırlarynyň biri bolmagyna galýar. Ýöneköy raýatlar ykdysady krizisden ejir çekýän pursatyny bu ýyl ýokary we orta hünär mekdeplerine girmek üçin sorulýan paranyň möçberi näçe? Habarçynyň maglumatlaryna görä mugallimçilik we lukmançylyk mekdepleri iň az para soraýan okuwjaýlary hasaplanýar. 7.000 dollar. Beýleki ýokary hujaýlaryna paranyň möçberi 11.000 dollardan 100.000 dollar aralygyna ýetýär. Habarçy hukuk fakultetine okuwa girmek üçin 100.000 dollar para sorulýanyny aýdýar. Halkara gatnaşyklar 25-35.000 dollar aralygyna bahalanýar. Lukmançylyk universitetine girmek üçin 26-28.000 dollar aralygyna para sorulýar. Oba hojalyk 12.000 dollar töwereklerine bahalanýar. Mugallimçilik hünäri boýunça tälim bermek üçin Seyit Nadar Seydadynak institut dalaşgärlerden 13-15.000 dollar aralygyna para soraýar. Ýokary hujaýlar üçin sorulýan paranyň artdyrylan möçberleri ýurt raýatlary ýeti-ady krizisi bilen ýüzbe-ýüz wagty ma'lum edilýär. Azatlyk radiosynyň habarçysy bilen gurulmdaş bolan Lewa ýaşaýjylary bu ýyl ýokary hukuky üçin raýatlaryň daşary ýurda çykmak mümkinçilikleriniň ýokdugyny, şol sebäpden içerki ýokary hujaýlaryny istek bildirýän dalaşgärleriň sanynyň artmagynyň ahmaldygyny aýdýar. Azatlyk radiosy ýokary hujaýlar üçin sorulýan para bermit boýunça bilim ministrliginden kommentariýa alyp bilmedi.